Mukaddes toprağın can bilen nigahbani men bolsak Durdana sözler. bol mulkin bizi iyesi bolib haqin sayasi Durdana sözler adlı gepleşigi Barq Milli Radyosundan 101 FM'den sizlere gönderiliyor. Düşmanimiz görseger havf eder edip zilzila Denk bolmazlar biz bila Gayarlar fabı giriz Jengden ederler perhiz Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Umid etýän sag salamat ýaşap ýören bolsaňyzlar. Elbetde bilşiňiz ýaly hurmatly watandaşlar, bizler ýene bugün hem sizlere bir taza bernamalarymyzyň birini göndermeklik üçin Durdana sözler adly gepleşigimiziň taza sanyna başlaýarys. Hurmatly watandaşlar, bilşiňiz ýaly biz bu gepleşigimiziň dowamynda her gezek taza sanynda sizlere atalar sözü, akylyň gözü we dana şairimiziň şiirlerinden sizlere türkmen halkynyň dilinde çap bolan kitaplaryny sizlere tanıştyrýarys we ol kitaplardan sizlere maglumatlar okuýarys we şiirleri huzurlaryňyza gönderiyoruz. Hurmatly watandaşlar, şolurdan sizler hem isteseňizler biziň bu gepleşigimizde ýani bernamamyza Radio Milli'niň Durdana sözler adlı bernamasyna mehman bolmak isteseňizler, biz bilen inşallah habarlaşyň we sizleri öz gezegimiz bilen liste alyp her birikleňizge isteseňizler dürli mowzular orada söhbet edip sizlere gepleşigimize çağırarız we siz bilen ýakynan tanış bolup sizlere watandaşlara tanıştyraş we hemde siziň Durdana sözleriňizi bu bernama arkaly biz we watandaşlarymyz dinlerler. Hop hurmatly watandaşlar, kança ýaxşyki bugün hem şu gepleşigimizde atalar sözü we akylynyň gözü adly bir näçe sany Durdana sözleri we biziň atalarymyzdan, babalarymyzdan we ajdadlarymyzdan bizlere we biz nesillere ki häzir galypdyr. Munyň bir näçesini sizleriň huzurlaryňyza okuýsam we bul orada bir näçe mühim we gerekli bolan harflary sizler bilen şerik etsem. Hawa hurmatly radio dinleyici dostlar we gaderli watandaşlar we mehriban ýaşlar. Biz hem elbette bugün sizlere o bir näçe sany sizlere atalar sözü we akylyň gözüni bizler taýýarladyk. Muny sizleriň huzurlaryňyza okuýarys. Hop şurada ise hurmatly watandaşlar, aýtýar ki su aksa ýoluny tapar. İşleyen adam aç kalmaz. Sabır eden muradına yeter. Belgili baş garanky ýolda çyragdyr. Ýene aýtýar ki akyl barsa mesele çözüler. Söz ağızdan çıkar amma yürekte yara açar. Hoşhoýluk adamyň zinetidir. Her kim özüni düzeltse dünya düzeler. Ak at ak kalmaz, yaman at yaman kalmaz. Ana şu ýerde hurmatly watandaşlar sizlere bir 10 tane atalar sözü we akylyň gözünden sizlere gönderdik. Ve bulurda barýasynda birinji ki bizler aýtdyk, su aksa ýoluny tapar. Hurmatly watandaşlar, bu ýerde ýani su aksa ýoluny tapardan murat näme eken? Hurmatly watandaşlar, su aksa näme ýoluny tapýar. Eger su bir qatradan hem jem bolup aksa ýoluny tapýar. Bir qatra, 2 qatra, 3 qatra, bilahry 10 qatra, 50 qatra, 100 qatra, 500 qatra bolsun, ýa mysal aýdaly 1000 qatra bolsun, milyonlarca qatra bolsa, näme hurmatly watandaşlar, bul ýoluny tapýar. Imkany bar bir qatra bir jaýda goýsaňyz dursa, amma duran ýerinde şu ýoluny tapyp duruşy da hurmatly dostlar. Amma şol son qatralar jem bolup berse, üýüşip berse, bul azjyk herekete girýär. Düşdüňiz hurmatly watandaşlar, birazrak ýöremene girýär. Ondan ýene köpel berse, ýene mi goşulyp berse qatralar, onda näme şetdi hurmatly watandaşlar we aziz mehriban ýaşlar, bul jem bolup öz ýoluny tapýar. Eger belentde bolsa, gaýsy tarap fes bolsa, şo tarapa näme şetýär? Şo tarapa gidip berýär hurmatly dostlar. Şolurdan bu ýerde aýtýar ki, su aksa ýoluny tapar. Yani ki bir adam bir işe başlasa, bir kişi bir işe niyet bilen başlasa, yaxşı niyet bilen başlasa, şol adam nämedir? Ýoluny tapar we yaxşı işiniň dowamyny we idamasyny nämedir getirip biler hurmatly watandaşlar. Şoň üçin hem berde aýtýar ki su aksa ýoluny tapar. Nämedir hurmatly watandaşlar? Su aksa ýoluny tapar diýär hurmatly dostlar.
şolardan hem biz her işi, her zade, her bir hareketi, her bir mesuliyetlige başlamazdan evvel biz iyice ve gavca ve yaxşı, dürüst şekilde dakik bizler ünüs ve fikir edip görmeli ki bizim başlayacak işimiz nahil bir yaxşı iş, narakan bir iş. Bu bizleri qaysi yola aktırıyor. Bizleri bu qaysi yola savq ediyor. Bu orada bizler yaxşıca düşünüp ve oylanıp görmemiz gereken hurmatly dostlar. Yoksam şol işi başlasak, eğer Hudaý nakasda bir yamanrak iş hem bolsa, bizler şunu başlasak, onda şo tarafı bizler her başlanmazda, her bir qadam qoyanmazda bir qatra jem bolup ondan näme çeken hurmatly dostlar, bizler şo tarafa akyp gidip berjekeni ki soň ol köpelenden soň qatramız bizleriň jem bolup köpelse ol wagt bizler şo tarafa aksak, onuň soň ýoluny almamız hem gyn aldyrtmıyor. Näme çünki köpelde aldyrtmıyor. Birlencide, ikilencide mümkin ki ýoluny alsak we bizlere onça üstümize pişar getirmese, ýakşylyk bilen bizler muny ýeňip geçip bilsek. Lekin amma köpelenden soň biziň bu qatramız, biz onda munyň ýoluna näme çetýäs hurmatly dostlar we aziz watandaşlar alyp bilmeýäs. Soň şulardan hurmatly watandaşlar, ýani aýtdyk ki bärde bizler işleseň diýişlersiň. Ýani işlemeseň diýişlemersiň. Hurmatly watandaşlar, şurada size bir sözü billah geçmem gerek. Yani işlesen de işlersinden murad. Yani işliyorsun, zahmet ediyorsun, näme ediyorsun. Soň sen tafitalaş ediyorsun. Şonuň bilen güzelana haýdýarsyň, rozgaryny görüyorsun. Zindegiňde başga gerekli bolan zatlary şonuň bilen näme ediyorsun sen? Taýýar ediyorsun. We şuradan hem aýtdyk ki bir okana bar, bir dokana bar. Yani bir neferke okuysa, ders okuysa, zahmet etse degese, şo dersiniň arkaly bir ýakşy wezife iýe bolup biler. Başga dostumuz ki dokana bar diýdik. Börde dokumaktan göre diňe halyny aýdan ýok. Yani dokmany aýdan ýok. Dokmany dokumaktan ýa halyny dokumaktan göre bir diňe örde işare aýdan ýok. Bir oňa diňe işare aýdan ýok. Fakat bir okana, bir dokana, bir dokandan murat şurda her işki bolsa zindegiňizde, diýilçiligiňizde her iş bilen siz hayatyňyzda gyzyklanýan bolsaňyz, onda şoňa hem bar näme bar eken? Onu hem şo üstünden rızk rojesini Hudaýyň bir zady sebep edip ona hem berjeken. Hurmatly watandaşlar, bilşiňiz ýaly biziň gepleşigimiz Radio Milliýden dinläp otyrsyňızlar we bu gepleşige Öňal Faryan ben Bismillah Şahin. Umyt etjen sizler bu gepleşigimiziň soňuna çyn biz bilen galyp dursaňızlar. We häzir hurmatly watandaşlar aýtýar ki sabır eden muradyna ýeter. Yani ki sabır eden näme diýor? Muradyna ýeter. Yani hurmatly watandaşlar, börde sabır edişligiň, höwsele edişligiň, bürdibarly boluşlygyň aýtýar ki muradyna ýetersiň. Yani sen sabır et, höwsele et, näme etýärsiň muradyna ýetişýärsiň. Hurmatly dostlar, näme üçin ki biz diýilçiligimizde, zindegimizde, üýümizde we köçede, owalarymyzda, guşlagymyzda, şäherde, her ýerdeki bizler dostumyz ýa bir gowmkyşymyz bilen her dadyň üstünde gabatlaşyp gelýär. Azjyk bir nädäň üstünde gaharymyz gelýär. Şonda siz näme etmäňiz gerek? Sabır etmäňiz gerek, höwsele etmäňiz gerek. Egerde siz sabır etseňiz, onda dünýä gülgülzar bolmalydyr hurmatly dostlar. Egerde siziň tarap mukabiliňiz bir gep size aýtsa, siz hem oňa aýtsaňyz, ortada derew uruş turýar, ýani savaş turýar. Ol siziň ýüregiňiz hafetdir, siz onuň ýüregiňiz hafetdirsiňiz, birek biriňizi aji sözler aýdyşýarsyňyz, bul aji sözüň aýrysy hiç wagt ýürekden çykmaýar hurmatly watandaşlar. Şoň üçin biz her wagtda sabır we höwseleli bolmamız ören gerekdir. Sabry bizler ýeňip bilsek, her wagt üstümize gahar gelen bizler gahary ýeňip sabr edip bilsek, onda bizler haqiqi we waqi falwanlardan aýdylýar hurmatly watandaşlar. Näme üçin ki fars dilinde hem şöyle bir nakıl bardır ki sabır talhas we lekin bari şirin dorat. Yani aýtýar ki sabır talh, yani sabır acıdır. Amma nämedir? Onuň hasyly şirindir. Sabır doğrudan hem hurmatly dostlar, sabır etmeklik ören gyn. Waqiýan biran lahzalar, biran gepler ki biziň üstümizde bolup geçýär ýa geçipdi. Muňa bizleriň sabır etmämiz, höwsele etmämiz ören gyn. Acı, şuna edip bilemiz ýok sabrı. Sabrı edip bilemiz ýok, etdiren ýok sabr. Ýöne şunu sabr etsek, bizlere näme eken soňy şirin eken. Dogry iş bilen sabr etmek özü acıdır. Dogry bizlere iş bilen sabr etmek gyn düşýär, agyrly düşýär, ýüklü düşýär, lekin onuň soň hasyly bizlere şirin eken hurmatly dostlar. Ondan soň näme diýär? Şoň üçin hem aýtýar ki, bizler sabırly bolmaly, höwseleli bolmaly. Waqiýan ata-enemiziň dogrusunda, waqiýan atamyzyň, walidaýnyň dogrusunda bizler höwsele etmemiz gerek. Atamyz, enemiz bizlere bir zat diýse ýa biran gep aýtsa, bizler Hudaýyň nakasda ýa onuň mukabiline biran gep turup aýtmaly däldir, ýa uf etmeli däldir hurmatly watandaşlar. Näme üçin ki olar her hyzmatda, her işki bizlere buyursa, hoş diýip ýakşy söz bilen onu enjam bermelidir hurmatly watandaşlar. Ata-eneniň her bir sözüne
sözlerini dinläp, olaryň ýüregini hoş etmek gerek, olaryň hyzmatyna etmek gerek, diýerliginde duasyny almak ören gerek. Hormatly watandaşlar, şoň üçin bizler her wagtda dünýäde her dogrusunda, her işiň dogrusunda bolanda bizlere sabr etmeli. Sabr edişliň özü näme etýär insany? Muradyna ýetirýär, ýani maksadyna ýetirýär sabr etseňiz. Hormatly watandaşlar, diýişliňizde tejribe bol geçen bolsa, meňäki tejribe bol geçen, her wagt sabr edipsiňiz, muradyňyza ýetensiňiz. Şolardan bizler bul atarar sözü we akylyny gözüni hem ýatdan çykarmaly däl ki bizler sabr etsek, sabryň soňy ýaxşydyr. Ýani başga bir nakly hem häzir ýadyma geldi ki berde sabr soňy rahmandyr, bi sabrlar sersandyr. Ýani bul hem bu manany berýär ki bizler sabr etsek, sabryň soňy rahman. Yani bir sabr bolsak bizler näme sersan. Yani bir sabr boldyk, bizler onda sersan, sergerdan, hop özümüzi gynap ýören adamlar bolmaly. Şoň üçin hem sabr etmelidir hormatly watandaşlar. Her işiň dogrusunda hawseleli bolmak ören bir ýaxşy işleriň biridir we olurdan hawseleli bolsak-da biz hemişe gahardan, ajylykdan we hafalykdan özümizi uzak etýän neferleriň biri bolýas. Hormatly watandaşlar, berde diýär ki, yani bende hakyny iýsen janyňdan çykar. Yani berde başga bir naklam bar ki bende hakyny iýsen janyňdan çykar. Yani sen başga biriniň hakyny iýsen janyňdan çykar. Yani biriniň hakyny iýsen ol hem seniň janyňdan çykjak eken hormatly watandaşlar. Elbetde bu sözümüziň dowamyny goýýos, emma ondan awal gepleşigimiziň şöhründe bir awadan terana sizlere gönderýos. Umid etdim ki bu terana hem sizlere ýakynly tamam bolsa we sizleriň her biriňizden üstegimiz hem şol ki bu bernamanyň soňuna çyn radiony dinleň we biz bilen galyp duruň hormatly watandaşlar. Elbetde ören bir gowy we ýaxşy dastan hem häzir bir kıssa diýen ýadyma düşüp otyr. Bende hakyny iýsen janyňdan çykar. Atalar sözü akylynyň gözüne degişli bolan bir kıssadyr. Bu teranany eşitip geleniňizden soň sizlere hatmen ony gönderers we aýdyp bererin hormatly watandaşlar. Onda häzir bul söz we bul hem bir awadan terana dinläp lezzet alın. Ey vatan, azatlygyňdyr derde dermanım meniň. Sen üçün jawlanadyr tende aziz canım meniň. Näçeler gana boýalyp boldular bolgun şehid. Zalymyň zulmi bolupdyr bizge gün-günden şedid. Ey Hudaýa, nusratyňdan etme bizni umid. Biz garipler halyga way rahmet kılsan ya Mecid. Ey vatan, azatlygyňdyr derde dermanım meniň. Sen üçün jawlanadyr tende aziz canım meniň. Ey vatan, sen dip bugün men gözni ýaş etsem gerek. İşte pinhan sırlarımny halka faş etsem gerek. Kafir ehli birle daim men savaş etsem gerek. Nuri iman doğrudan kafirni laş etsem gerek. Ey vatan, azatlygyňdyr derde dermanım meniň. Sen üçün jawlanadyr tende aziz canım meniň. Ol Huda Kur'anyda aýtdy bize ferman edip. Eşdiliň Kur'an sözini dertlere derman edip. Men savaş etsem gerek kafirleri yeksan edip. Ya şehit bolsam gerek güldek tenimni gan edip. Ey vatan, azatlygyňdyr derde derman
sen üçün Cevlana durtenda aziz canım menin. Hop hurmatly vatandaşlar, yine hem bizim bernameymizin dowamına hoş geldiňizler. Umid etýän ki bu eşden taranyňyz hem sizlere ýakymly we lezzetli tamam bolan bolsa. Hormatly dostlar, bilşiňiz ýaly biz näçe san atalar sözüni sizlere aýdyp belläp geçdik we häzir geldik ki munyň bende hakyny iýsen janyňdan çykar diýen sözlerini üstüne gelip ötüýüz. Ve bu barada ýa-da kawl berişim ýaly bir kıssa aýdyp berjek diýdim. Bu kıssany hem häzir sizleriň huzurlaryňyza gönderiyoruz. Elbette şol bir dostumuzun bir baştan geçen kıssası muňa degişli bolýar. Hormatly vatandaşlar. Şonudan hem ben sizlere aýdyp geçsem ki, yani bende hakyny iýme janyňdan çykar. Yani bir ýeriniň hakyny iýsen, ol näme çeken senden çykjak eken. Yani bir ýerine sebäp bolup şol çykýar bir ýeriniň hakyny iýsen. Çünki Hudaý Taala hem öz hakyny bagşly, öz hakyny geçýär, amma bende senin hakyny geçmiyor eken hormatly dostlar. Şonuň üçin sizlere aýdyp geçen ki, bir baba mandaýdan gelýär, bir sübsany alýar, sübsanyň asly narhy 50 afgany. Sübsanyň asly narhy kança 50 afgany, amma bu dukandar ya bu sübse satıcı baba sorasa sübse kança dip sorasa onda aýtdy ki bu sübsenin narhy 100 afgany diyor. Ku babanyň da haberi ýok. Şaýat awalem sübseni alan bolsa narhy baba belli bolsa, lekin bu dukandar aýtdy ki bu hazır baba aýtdy ki bu sübsenin narhy näde 100 afgany, men ki muny awal 50 afgany alýatym ya 40 afgany alýatym ya da misal aýtdy ki 60 afgany alýatym, bul birden näde bir çykyp diýdi. Onda baba o dukandar da aýtdy bu babany hatman sada görýär, bir kuşlakdan gelen görýär. Gel şuňa diýip gymmatrak sataýyn, ýani faýdany köpräk edeýin diýär. Şolordan baba aýtdy ki sübse hazır gymmatlan we şoň üçin hem narhy 100 afgany diýär. Elbette baba da köp täjib etýär we täjib etmänräk soň 100 afganyny kisesinden çykaryp berýär, bu sübseni alýar, üýüne gitýär. Dukandar böyle tepkuş bolup galdy ki men mana 100 afgany bu sübseni baba satdym we faýdany köp etdim. Hop, bilahara baba näme etdi? Baba üýüne we eltip berýär sübseni. Bilahara üýünde yer süpürýärler, üýündekiler yerini sýrip berse, diwary sýrip berse, sübsanyň arasynda şol sübsanyň çybyklary diýäin. Sübsanyň şol maýdalyk çybyklarynyň arasynda ýokartynda bir 50 afgany düýlenen, eplenen şonuň arasynda bar eken. Sübsany o tarap bu tarapky urup sýrip şory berse, şol 50 afgany sübsanyň arasyndan şöyle tarpa gaçýar ýere. Soň muny bular hem bu 50 afgany alýardy, pesçil baba berýärler ki awlatlary bolsa, atajan mana bu arasynda 50 afgany bar eken, men bu üýü sýrip bersem, paklap bersem, ödün 50 afgana düşdi. Bul sizinkimi diýip baba pes getirip berýär. Şol üýündekiler elbette babanyň. Soň baba aýtdy, "Ýok, bul menki muny 100 afgany aldym, bul 50 afgany menki del. Ýöne men kisemi gören, kisesini görýär, kisesini görse şu bar fuly eden sowdasy alan zatlary we eden harçy hem jaýynda barabar wakitinde gapçygynda galan pul hem şo pul bar sowdasy babanyň pulundan bir afgany hem kem del. Hem hesap kitap barabar ýok diýip meňe hem pul möýdi ýanynda, amma bu 50 menki del. Soň baba ertesi gelýär şu dukandaryň ýanyna, ýaşal sübse satyjynyň ýanyna mandaýa gelýär. Aýtdy, "Gowumjan, mana men senden düýün bir sübse alyp gidem 100 afgany, amma şu sübsanyň arasynda 50 afgany bar eken. Bul meninki del, bul seninki eken. Şoň üçin men seniň ýanyna geldim taky bul amanaty sana tapşyraýyn" diýip şöyle diýär. Soňda dukandar aýtdy, dukandar täjib galýar, akly hayran galýar. Aýtdy ki, "Walla men bu sübsany ýokary satdym" diýip täp goşdum. Ýokary satdym, paýdany köp etdim diýip täp goşdum. Bizler etdiýiz ki bir adamyň köpräk hakyny alsak, köşe etdiýiz ki köpräk paýdany alsak, amma şu 50 afgany berseken bizlere faýda etýärdi diýip öz ýanynda aýtýar elbetde. Men bu paýdany köpräk aljak diýip moňa näme etdim? Men mundan köpräk paýdany alaýyn diýip şonu etdim. Amma görýän ki dünýäde şu rakam adamlar hem bar eken, şu tafan puluny hem kisesine ki özü Alman pesmağa getirip berip otyr diýip bul akly hayran galy. Bizler gibi birini aldap bir iş etjek bolýarys. Yani free berjek bolup köş etýärys. Lekin bular dogry alından çykan puly hem pes üçin amanatyna bereýin ýa tapşyraýyn diýip der. Haliki şol pul menkilmi ýa dälmiliginden bilen ýok. Meniň sübsany üstüne gummasa tanymam, bul aňlady, yani bildi. Baz hem şunu maňa getirip berdi bul diýip bul dukandar ajab galy, täjib galy, öz ýanynda hayran bolýar we eýden işine şoýman edip baba aýtdy, "Hacı babajan geçirersiň. Men düýün saňa şol sübsanyň narhy 50 afgany seni aldaýyn diýip we köpräk faýdany tapaýyn diýip gummatrak sen üstüňe 100 rupia satyp aldym.
Amma men senden alanım bile şul 50'lik menin 50'ligimde şu sübselerin arasında birinde 50'lik galantı. Yine ol sübselerini sana satanım men bilemi yok. Sana şunca sübselerin arasından yine men şul arasında bir 50'lik koyan sübselimi sana satıp durun deyip bu dükandar böyle tacip kalıyor. Men senden alacak bolup men seni alda köprek pulun alacak diyenimde hem onda men alabilecek derken Huda sana yine beripdir. Nahili şul sübselerini men sana arasında pul varsa sana berip göverttirin deyip aklı hayran kalıyor. Yani ona ma'lum bolýar ki dükandar etjek men kança köşetsem taptalaşsam amma ýokardaky görüp oty. Menden alda biljekdi lekin men 50'ligim pes senki sana özü barypdyr. Yani men aljak bolan bilen hem ol goýjakda lekin ol sana berjekken men onun beren zadyny senden näde bolaýyn diýip börde edenle pişman edip iştibasyna özü göz ýetirýär. Babadan hem örent ötünç soruya we mazeret dili aýtýar ki babajan geçirersin bul senin öz pulun deyip şul pul senin öz pulun şul senden bolmaly sen hakyň bolýar deyip bul 50'ni pes babanyň kisesine goýýar. Baba hem şoň bilen 50 afgan pes gidende gaýdyp geldi. Ýene şol sübsen nämeden boldy? 50 afgana alan adam boldy. Çünki 100 rupiýa düýn alypdy, amma 50 afgan pes sübsen arasynda giden eken dükandaryň ondan haberi ýok. Pes getirip dükandar aýtdy ýok men bu işi etmiýän deyip pes 50'sini näme şeýdi şoňa gaýdyp berýär. Şoň bilen baba hem soň üýüne gaýtdy. Baba aljakda hem bolýar. Baba aýtdy ki men aljakda ýok diýse dükandar aýtdy ýok bul senin hakyň men senden izapa aljak boldum amma aljak bolmly boljakda eken diýip şöýdi. Şoň üçin hem hormatly watandaşlar bizler her hyly köşüş etsek, her hyly taptalaş edil birini aldal birini hakyny ýele birini feri berel diýip köşüş etsek Hudaý Taalanyň özü hiç wagt oňa pursat we wagt berjek däldir. Eger berse-de ýa giç özü onu barabar etjekdir. Özü dogurulajak. Bunu Hudaý Taala hiç wagt goýmyor ki bizler birini hakyny etsek başga etsek Hudaýanyň özü haky yer-yerine nämetjekdir, ýetişdirjekdir. Hormatly watandaşlar, gepiň tümmek ýeri. Hop, hormatly watandaşlar, bilýän ki Ýuwaş-ýuwaş bilen gepleşigimizi hem soňra ýetip geldik. Umyt etýän ki bu bernama sizleriň gönlüňizden turup we ýakymly tamam bolan bolsa we edip bilen bolsak sizlere bir ýakymly sözler aýdyp bilen bolsa hormatly watandaşlar, elbetde bir näçe atarysy we akylyň gözi nomerleri galan. İnşallah olar hem giren gepleşiklerimizde, geljeki bernamalarymızda hatmen sizlerin huzurlaryňyza göndereriz. Onda bolsa näme häzir sizleriň her birikleriniz biýik Taňra Taala tapşyrýar. Nirde bolsaňyz sag bolun. Hormatly watandaşlar, ýadyňyzdan çykmasyn ki çağalaryňyza, üýde jigileriňize şul kış basynda ökderek garaň we mulaýym ötedil hawada saklaňlar merizliklerden we dürli keseliklerden Hudaňyň özü her birimizi uzakda saklasın we biziň jan malymyz Allah fanahynda bolsun. Hormatly watandaşlar, onda ýene hem bir gezek sizlere biýik Taňra Taala tapşyrýar. Nirde bolsaňyz sagu, salamaty aman bolun. Mukaddes toprağın can bilen nigahbani men bolsak Dürdana sözler. Bol mülkün bizi iyesi bolip haqqın sayasi. Dürdana sözler adlı gepleşigi Barq Milli Radyosundan 101 FM'den sizlere gönderilýär. Düşmanımız görse gör havf eder edip zilzila. Deng bolmazlar biz bila. Goýarlar fa bagri jengden eder.